Gelejegiň harasady. Aýtsa, bulam söýgüden ýaňa salowmaleýkim dostum, gowumy ýagdaýlaň? Armada. Bar, armanda. Hawa, Hudaýa şükür. Doganyňmy bu, dostuňmy? Harasat. Dostum. Ýok. Dostum. Meňzeýär. Harasatmy? Hawa, hany bir şägirt tutunýaňyzmy biriňiz, duet bolýaňyzmy bilemok. Ýatyrmaýlaň. Nesip bolsa. Alo, Harsa. Begmyrat, nähili diýip ýüzlensem saňa udobny dost? Tapawut. Harsa, Hasik diýäýin ýa-ni. Düşündiňmi wapşe biziň etjek bolup oturan temamyza düşündiňmi? Hawa. Karoçe istoriýalarymyza belläp şo Ellis Productiona ýüzlenjek bolýas to şo saňa bir bet klip çeksin. Bet bir studiýa isleseň bet bir studiýada ýüzlenip bileris ştoby saňa wapşe ýene bir aýdym ýazsynlar ýöne biz senden täze ýyldan soň e şu şuny dawaý aýraýynda şu taýda biri bar. Sen heýterlaň öýtýän ana. Saňa bet bir aýdym ýazsynlar, ýöne täze ýyldan soň birinji aýynda, 2 fewralda senden bir bet klipli aýdyma garaşýas. Bolýamy brat? Esi başa barsa diýýän. Bolýa. Bolmajak zat ýok, gara mugt zat bolmaz diýýän. Näme bolmaz zat ýok. Bu wagt reklama şular, biz oňa wapşe Elis Production mugt reklama etýär. Halk bolup. Koneşno mugt. Bular ýaly bolsa gaýtyp saňa tölemeli oý bizde klip çek karoç sen Elis production diýip ýazaýynla şaýyňa klip. Şibanyň hasyny keş. Jan hemme zat fleş. Bu bolanok aga kesin kaka gara. Ýa ýüzbizige deň gelenok. Sen güljagaz men gül çemen. Kim diýýär dawaý ýöredi. Kim syrasa çykýan oglana. Srazu skrywaý. Boldy dawaý o temany ýapdyk brat. Ýatasyň bar edesiň gelenok. Bu gün ýatyp bilmersiň la ýa sen. Eee gülýärler. Aýny begenip zat edip-la erkek ýaly men-ä seň ýeriňde bolsam bar-a begenerdim. Aý ideýany Gowy ideýa, gowy ideýa. Şeýtsegem bolýar prinsipe dostlar. Ýagny müňe ýetende haýyş etmelilik. Müň sany adam bolup saňa haýyş etýäs. Harasada Els Productiondan birje wideo çekip bermegiňizi. Çelinje edäýliňlaý dostlar. Efirde diýsegem bolmaz. Er bile. Perwan bizar etmäý daroje diýip o men bir zat diýsem eje diýip birinji diýip tutardy o. Özüni öwmesin ine. Kim öwýän bäri bro näme diýýäň dos. Rasul ýa şenje den diýýäň. Elis production. Karoçe harasada bir şenje bir klip çekip ber. Teklipmi? Hawa. Üýşüp. Dostlar ertir etýäs wobşem. Hara sen lentaňda Alarys da bizde. Lenta da istoriýa istoriýa. Hekaýa. Okey, çips. Reklamanata ente lice iýseň bolarsyň baý stil. Harasa sen nedovolny. Lan sen nedovolny diýýän. Ýok eý kommentariý okap otyryn. Tapmadym gel şuny. Sumkaňda ýok. Ýok tapyn. Haýsy şol? Kiçijik sumka bar. O jaýda şular braça. Ладно, ладно, давайте пообщайся, я пойду. Şuňa gürleş. Menem kommentariý. E, давай bir нормальный. Wapşe daway şu zatlardan aýrylyp bir gowy tema şeýle şu aý wapşe efir çot görünýär. Maňa sögäýmäň men indi opytny däl ýok. Bir biriňizden owadanlaý siz. Aý sa emeli emeli emeli. Sag ol sag ol. Senem has owadan. Tak sen aglap enem ýanýa. Dogry. Her kime seň aýdymlaryň bolýan setirlerini zatlaryny ýazýan belleýärler. Harasat görüp otyryn. Harasat harasat görüp otyryn görüp. Wagran. Harasat Mätini. Harasat Mätini diňleýäňmi diýýär Wagran. Tanýaňmy şu repri? Ha? Vagrant repri tanaýaňmy? Mätini diňleýäňmi diýýär. Eşitbitiriň anakymy? Hawa, meň göwnüm baý, göwnüm baý. Hawa, ýok, zat etdim, şu Eşitbitiriň ýanynda gördüm. Şol aýdymlar bilen göwnüm baý. Däli bilenem feed etdiler. Aý, ýene saýt bilen ýazdymy? Mäti birden galdy meni feed-e alan nahly diýýär-ä. Hawa, dogry. Meň sazyma elime düşen ölli hasap. Dos bir aýdymyň aýtdyraýda haýyş diýýän. Aý indi aýtmamyka öýdýän wara. Yhlas brat gaty görüp özüňi öňürti burnuň sokýaň welin ha sagja bol bolýa dos meni gollanyňa iki tarapdan. Tökema öz kakam däl ol dos zakaz ol gyzyň haýyşy boýunça. Bilen feed etmäni. Indi garasa, Begmyrat. Seret. Efir açylmasa bilýäň bir gün öňňän açdyk gürleşdik dogrudan. Sen şonda hemme kişi gülýä zat diýdiň bilýäňmi? Ýalňyş. Indi şumat sen göz ýetirensiň-a dogrudan seň üstüňden gülmeýänlerine. Hemme kişi şu wagt seni gollap oturanlaryna. Öz öz pikiriň ýalňyşlygyna göz ýetirensiň-a şuma seret. Näçe adam otyr, 500-den aşak düşmedi, müňden geçdi. Şularyň hemmesi saňa negatiw söz hiç hili aýtmady, plýus ýüzi plýus goýdular. Dogry-da? Hawa. Harasat diýip sen baýa ýazyp oturan? Ýok. Ha, fan. Özüm barada nesip bolsa özüm efir açaryn, şonda gürleşeris. Mat maňa degişli gitmegden. Tak şto ulumsam saýmaň. Ýene garşy alýas efirimizde TTTmstar Döwran Hemmäňize salam. Giç ýagşy. Efiriň dowamynda şu wagt üýşüp oturan adamlaryň haýyşy boýunça TTMstar Bolýar. Bolmady. Barat, bolmady hä. Daway birje aýdym sypdyryp beräýdä şu wagt efir ýaryp otyr. Ýaňa näçe adam ýazsam önerimi diýme. Daway telefony bir ýerde goýýan çist emosiýaň bilen biziň eşidip görmedik aýdymlarymyzyň birini. Iň gowy görýän aýdym biziň eşitmedik. Halka ýaýramadyk aýdymlaryň birini özüňem gowy görýäň. Garaşan ýekejeň aýdyp. O Timur orundan saz alalyň diýýä ýöne Timur orun muňa düzüp bilermikä? Brat bizde şu wagt dostlarymyz bar şu taýdaky dostlarymyz saňa ideýa zyňýarlar men hudaý kesin şo zatlary wapşe tolçok göresim gelýär edesim gelýär. Mysal üçin iň izwesnylardan DJ-lerden sazyňy studiýada aýdymyňy diýeli klibiňi Diýeli magazindan iň bet kostýumlary saňa prosto ştoby podderşka edesi meni. Çellenj edip la indi dostlarymyň kömegi bilen meň ýok özümä dostlar hiç zat başarmaýas. Siz bilen mysal üçin 500 sany 50 sany 53 başýan 100 sany adam otyr. Ýesi istoriýamyza seretseňiz istoriýa goýjak şonda köp zatlaryň üstüni açyp geçerin. Prosto çellenj başladamyzda siz şony dowam etseňiz podderşka berseňiz nesip bolsa bolmajak zat ýok. Kim wapşe şu temany gollaýan bolsa dostlar bir plus goýuň bir görüp alaly. Bäri bala şimdi görüp alaly. Пока reklamny pauza muzykalny pauza brat birje aýdym studiýa. Ýekeje minut. Isleseň minusyny goý. Goýber minusy. Tapawudy ýok brat. Öz ýakyn aýdymlaň birini aýt. Tapawudy ýok. Islän aýdymyňy aýt. Hany. Ýene gargynçmy? Tapawudy ýok brat. Daway gargaly ýok. Hawa harambada gargaly. Ýok diýme beýle. Hakyky zat o bir bir çaga ýüregini döwüpdir näme. Ýalan ýalan bahanalaň bilen eden oýnuň şumy? Ýedi aýlyk söýgimiziň indi geldimi ýa soňy? Saňa diýjeklem bar diňle şuny mert bolyp özüň bagytly bolup gidensiň meni zyňyp saňa gargaýan hudaýymdan tap biwepa öň durardy Günüň görer. Göz ýaşyma galaýsaň ynan, çagalaň bolmaz. Gargaýan, gargaýan, ýene bir gezek gargaýan. Men bagytly bolaryn, a sen bagytly bolmaýaň. Gaharyma çydamok, gazapdan dälireýän. Meni gözlärsiň, ýöne seret, tapyp bilmeýäň. Öňem diýýädiň, men seni hiç halamaýan. Kelläm ýerimde, men senden başgany halamaýan. Sögüşen günümiz nädip söýdüň seni söýmeýäni? Seni nähili söýýänimi näme ýa görmeýäňmi? Dolanmasaň, sen görersiň günüňi, Dolanmasaň, Nohur jan sen akdyrarsyň ýaşyňy, Dolanmasaň. Rosa aýtsa bir peýamber eje goşulyp giderler o. Malaçy malaçy brat. Sesiňe saglyk diýýär. O Rahymjan salam brat. Rahat intäm saňa Rahym diýip geçýän. Dostlar ýaňky çellenje.